Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyryz. Baky tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şu gün paýtagtymyzda ruhyet köşkünni Türkmenistanyň saýlanan prezidentiniň wezipä girişmek münasibetli dawra geçirildi. Bugün garaşdyryz. Bir tarap watanymyzyň taryhyny, yurdumuzda ýaglandyrylan we asyrlaryň dowamyny emele gelen halk häkimlik däplerini alamatlandyrýan demokratik özgörtmeleriň ähmiýetini açyp görkezýän senek hökümine girdi. Ma'lum bolýar 12 martda açyklyk, aýdynlyk we giň bätişik esasyny milli kanunçylygy hem de umum ikrar edilen halkara hukuk kaydylaryny laýyklykda geçirilen prezident saýlawlarynyň jemleri boýunça ýokary döwlet wezipetini saýlawçylaryň köp sany seslerine münasip bolan Serdar Berdimuhammedow saýlandy. Ýeri bilen hormatly arkadagymyz we Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köşkleri toplamynyň ruhyet köşküne tarap uradylar. Ýurdumyzyň syýasy, ykdysady, durmuş we hukuk ogurlaryny durmuşa geçirilýän özgörtmeler hil taýdan täze dünýä garaşly nesilleriň emeli gelmegini şertlendirdi. Halkymyz oňyn tejribe toplamak we jogapkärçilikli raýatlyk nukdaý nazary bilen watanymyzyň taryhynyň ösüşiniň täze tapgyryna gadam goýdy. Jemgyýetimiziň miýdemiz bütüwligini we agzybirligini alamatlandyran prezident saýlawlarynyň üstünlükli geçmegi munyň aýdyn beýanydyr. Ma'lum bolýarly 12 martda açyklyk, aýdynlyk we giň bäsejik esasyna milli kanunçylyga hem-de umumy ikrar edilen halkara hukuk kaydylaryna laýyklykda geçirilen prezident saýlawlarynyň jemleri boýunça agzybyr halkymyz ýokary döwlet wezipetine münasip dalaşgär saýlady. Edid vatandaşlar, qadırlı mihmanlar, hanımlar ve jenaplar, Türkmenistanyň saýlanylan prezidentiniň öz wezipetine girişmek münasibetli şu ajaýyp ruhyet köşküne geçirilýän dawarada sizi hoş gördük. Häzir Türkmenistanyň döwlet baýdagy, Türkmenistanyň prezidentiniň tuğy, Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň prezidentiniň tapawutlandyrjy nişany hem-de mukaddes Gurhan getirilýär.
Hormatly adamlar, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boýunça ses bermegiň jemlerini yglan etmek üçin Türkmenistanyny saýlawlary we salat açyklar geçirmek boýunça merkez toporunyň başlygy Gulmurat Muradowa söz berilýär. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, hormatly watandaşlar, gadyrly mehmanlar, hanymlar we jenaplar, biz şenme güni ata watanymyzyň garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistanyň täze taryhyna zersetirler bilen ýazylan möhüm wakanyň şahyady boldyk. 2022-nji ýylyň 12-nji martynda ýurdumyzda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary guramaçylykly geçirildi. Ýurdumyzyň, halkymyzyň durmuşyna akbal kesipleýiji ähmiýeti bolan möhüm jemgyýetçilik syýasy wakanyň toý dawara beslenip geçirilmegi, ýaşlarymyzyň, enelerimiziň, ýaşlarymyzyň, tutuş halkymyzyň saýlawlary işen gatnaşyp, agdy berlikde ses bermegi, Türkmen halkynyň watançylyk duýgularynyň, jebislik ýolunyň, demokratik ýörelgeleriniň kämilligini aýdyn görkezdi. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary açyklyk, aýanlyk, erkinlik ýagdaýyna geçirilip, Türkmen jemgyýetine demokratik ýörelgeleriň dawaralanyňygynyň, döwletimiziň öňe gadam urýanlygynyň, ilatyň rahatlyk borçlaryny bitirmekde ören işendiginiň ýene bir beýany boldy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwrüniň möhüm wakasy bolan Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary halkymyzyň jebisligini, bütewdigini, ata-baba gelýän ýörelgeleriň şu mukaddes toprakda dowamdygyny aýdyn görkezdi. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary demokratik ýol ýörelgelerimizde, Türkmenistanyň konstitusiýasyna, milli kanunlarymyza, umum akrar edilen halkara kadalaryna laýyklykda ählumumy, deň saýlaw hukugy, göni saýlaw hukugy, saýlawlaryň gizlenligi we saýlawlaryň erkinligi ýörelgelerini hemde beýatleşik esasyna geçirildi. Saýlawlaryň geçirilişine Türkmenistanyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik birleşikleri, raýatlar toporlary we dalaşgärler tarapyndan bellendilen milli syýançylaryň 3000-e golaý syn etdi. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň, türki döwletleriň guramasynyň wekilleri, dünýäniň dürli döwletlerinden bolan halkara syýançylary, saýlawlara taýýarlyk işleriniň gurulşy we alınıp barlyşy, saýlawlaryň demokratik esaslarda geçirilişi, ses berilişi bilen tanışdylar. Halkara guramalarynyň wekilleri, syýançylar toporlary, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň asudalyk, açyklyk, aýanlyk ýagdaýynda, milli kanunlarymyza, dünýäde umum ikrar edilen halkara kadalaryna laýyklykda, demokratik ýörelgeler esasynda, demokratik ýolumyza agrarly bolup aýdyn açyklykda geçirilendigini ikrar etdiler. Türkmenistanyň merkez saýlaw toporunyň şu ýylyň 14-nji martynda geçirilen mejlisinde saýlawlaryň netijeleri jemlenildi. Türkmenistan boýunça 3.460.080 saýlawçydan 3.362.050 ses berip 97,17 öterim gatnaşyk boldy. Türkmenistan boýunça saýlawlarda ses berilişiniň netijesi şeýle boldy. Türkmenistanyň prezidentligine dalaşgar Begenji Ferhat Gonçulyewich saýlawçylaryň sesleriniň 2,2 öterimini aldy. Dalaşgar Bekmuradow Agajan saýlawçylaryň sesleriniň 7,22 öterimini aldy. Türkmenistanyň prezidentligine dalaşgar Berdimuhamedow Serdar Gurbanulyewich saýlawçylaryň 72,97 öterimi ses berdi. Dalaşgar Gurbanow Berdimehmet Khan Mehmedowich saýlawçylaryň 2,22 öterim sesini aldy. Dalaşgar Meredow Babamurat Terkeşowich
saylavçylaryň 1,8 göterme ses berdi. Dalaşgar Nunnayev Hıdır Kakybayewiç saylavçylaryň sesleriniň 11,9 götermini aldy. Dalaşgar Ödeşew Maksat Maradowiçy saylavçylaryň 1,15 göterme ses berdi. Dalaşgar Öwedgeliýew Maksat Murat Aşyrgelliýewiç saylavçylaryň sesleriniň 1,16 götermini aldy. Türkmenistanyň prezidentligine dalaşgar Sarif Kakil Atajanowiçy saylavçylaryň 1,9 göterme ses berdi. Türkmenistanyň merkez saylaw toporunyň 2022-nji ýylyň 14-nji martyna geçirilen Jemleýici Mejlisinde kabul eden karary esasynda Türkmenistanyň saylaw kodeksiniň 76-njy maddasyna laýyklykda saylawlarda ses bermäge gatnaşan saylawçylaryň sesleriniň 72,97 götermini alan Serdar Gurbanulyç Berdimuhammedow Türkmenistanyň saylanylan prezidenti diýip ikrar edildi. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Gurbanulyç Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 12-nji martynda 9 dalaşgaryň bäýatleşmeginde demokratik esaslarda geçirilen ähli saylawlarda gazanan önemli ýeňşi münasibetli tüýs ýürekden gutlaýarys. Gutlamak bilen Türkmenistanyň hormatly prezidenti size berk jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň berkararlygy, halkymyzyň bagtyarlygy uğruna alyp barýan tutumly işleriňizde rawaçlyklar, uly üstünlikler arzu edýäris. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähbetli işleriňiz rawaç, bu ýytynçly başyňyz aman, mertebäňiz belent bolsun. Goý Türkmenistanyň halkyny röwşen geljege alyp barýan ýollaryňyz ak, maksatlaryňyz aýdyň, dayananyňyz halk, ýaranyňyz hak bolsun. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, hanımlar we jenaplar. Şu ýylyň 12-nji martynda geçirilen Türkmenistanyň prezidentiniň saylawlaryna halkymyz tarapyndan saylanylan Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Gurbanulyç Berdimuhammedow belent münbere ulu hormat bilen çagyrýar. Ya Osmanlı. Yolumuz hak olsun, yollasınız hak olsun. İşiniz ravat olsun. Önemli adımlarınız iyiliğimizi ırksal devlet getirsin. Garaşsyz. Emişelik bir tarap Türkmenistanyň saylanylan prezidenti hormatly Serdar Gurbanulyç Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkyna kasam edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny ve bir taraflı hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny
berza etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýän. Garaşsyz. Emişelik bir tarap Türkmenistanyň prezidenti, hormatly Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň şahsiýetnamasy, Türkmenistanyň prezidentiniň tapawutlandyrjy nyşany ulug hormat bilen gowşurulýar. Oğlumda yoldaşımın hak olsun. Sizi Türkmenistan prezidentine saylanmaňyzy bilen tüýsürekden mutlaýarym. Halkyň mäfiyetine, döwletiň mäfiyetine alyp barjak işleriňizde rawaçlyk ýaranyňyz bolsun. Mutlu mübarek bolsun. Üstünlükler hemişe hemraňyz bolsun. Döwletiňiz artsyn. Sağ adamyňyz mutlu bolsun. Siziň janyňyz sağ, ömrüňiz uzak bolsun. Halkyňyz agyr, yurdunuz awat bolsun. Mertebeňiz belent bolsun. Allah kuwat bersin. Türkmenistanyň saýlanylan prezidenti, hormatly Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedow. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda öz wezipesine girişdi.
Garaşdyr. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedow ulluq hormat bilen söz berilýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, hormatly halk maslahatynyň agzalary we deputatlar, gaderli watandaşlar, hormatly mihmanlar, hanymlar we jenaplar. Ilki bilen şu bilen münberden size we garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň ähli halkyna, ähli halk saýlawlaryna maňa bildiren anamyz üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirýän. Bu saýlawlaryň netijesinde men Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlandym. Mähriwan halkymyň meni Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlap, bildiren uly anamy, watandaşlarymyzyň asuda we awadan durmuşynyň, nesillerimiziň bagtyar geljeginiň bähfidine Türkmen döwletiniň güllap ösmegi hem de berkeme üçin has ihlasly zähmet çekmäne borçly edýär. Meniň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmegi münasibetli geçirilýän dawaral çäre gatnaşmaga çakylygy kabul edenlikler üçin hormatly ýaşullarymyza, mähriwan enelerimize, ýaşlarymyza, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna, meclisiň deputatlaryna, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalaryna, şeýlem köpçüliklerin habar berişleri işlerlerinin hem de cemiyetçilik guramalarynyň, ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň wekillerine tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Pursatdan peýdalanyp meniň bilen birlikde Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna dalaşgar hökmünde gatnaşan watandaşlaryma hem minnetdarlyk bildirýän. Olar ähli halk saýlawlaryna Türkmen halkynyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine dalaşgar hökmünde eň münasip adamlary ödürländigini suwd etdiler. Şeýlegem men bu eräň möhüm jemgyýetçilik siýasy çäräni halkara talaplaryna laýyklykda, asasanlyk hem de aýdynlyk ýagdaýda ýokary derejede guranlyklar üçin Türkmenistanyna saýlawlar we salat-sarçyklar geçirmek boýunça merkez toporyň agzalaryna, milli we halkara synçylaryna, saýlawlary üstünlikle geçirmäge gatnaşan ähli watandaşlaryma tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Hormatly watandaşlar, gaderli adamlar. Men şoň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen halkyma wepaly hyzmat etjekdigim barada kasam etdim. Häzir bolsa bu wezipede nähil işlejekdigim, ilkinji nowatda zerur bolan haýsy meselelere seretmek barada aýtmak isleýän. Häzirki döwürde garaşsa Türkmenistan öz ösüşiniň täze tapgyryna gadam bassy. Bu döwür berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy diýip atlandyryldy. Ösüşiň şu täze döwründe biz öz öňümizde has bilen maksatlar goýduk. Biziň esasy maksadymyz mähriwan watanymyzyň asudalygyny we howpsuzlygyny, durmuş ykdysadyň ösüşini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan beýlekde ýokarlandyrmagy, bütün dünýäde parahatçylygy hem de özara ananşmagy berkitmegi öpçün etmekdir. Şu welent maksatlara yetmen ýoly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň taryhy meclisinde kabul edilen hem de ata watanymyzyň geljek 30 ýylda güllap ösmegine gönüktirilen milli maksatnamada aýdyn beýan edildi. Bu maksatnama berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy, Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmeň milli maksatnamasy diýip atlandyrylýar. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň kuwwatyny puktalandyrmakda, halkara awraýyny ýokarlandyrmakda
ulu işler bitirdi. Onun siyasi, iqtisadi ve medeni özgörtmeleri üstünlükli amala aşırdı. Hareket etmen oýlanşykly, almytaýdan esaslanyrlan maksatnamasını durmuşa geçirdi. Milletin liderinin döwleti dolandırmakta, yurdumuzu össürmekte maksady okkunlygy hem de siyasi öňdöňgörjüligi halkyna anamy ve söýgüsi Türkmen döwletini anamly ösüş ýoluna çykarmaga mümkinçilik berdi. Garaşsyz watanymyzy mundan beýlekde depkin össürmek üçin bellenen esasy ýol, öňde goýulan maksatlar, geljegi uly bolan wezipeler meniň geljekde alyp barjak işimiň esasyna durýar. Türkmenistan hoşniýetli goňşuçylygy, özara hormatlamaga we deň hukuklylygy, dünýäniň ähli ýurtlary bilen özara bähwetli hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga esaslanan bir taraplyk siýasatyny dowam eder. Biziň döwletimiziň bir taraplyk hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan esasy ýörelgeler. Anyk aýdylanyna bolsa, yer ýüzünde parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmek, hoşniýetli, dost sogonlyk gatnaşyklaryny giňeltmek, durnukly ösüşi üpçün etmek geljekde hem garaşy Türkmenistanyň daşar siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary bolar. Halkara gatnaşyklaryna Türkmenistan ozalky siyasi garaşlaryna galýar. Biziň döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna hereket edýän iki taraplayın ve köp taraplayın halkara lalaşıklarına, şertnamalarına hem de konvensiyalarına layıklıkta öz halkara borçnamalarını doli yerine getirer. Şunun bilen bağlılıkta yurdumuz halkara pul gaznasy, bütün Dünya Bankı, Avrupanyň Täzeleniş we Ösüş Bankı, Aziýanyň Ösüş Bankı, İslam Ösüş Bankı ve beýleki halkara mal iqtisadi guramalary bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlekde berkider. Biz dünýäniň ähli ýurtlary we halklary üçin açykdyr. Olar bilen sowda iqtisadi, medeni insanperwer we alim bilim ulgamlaryna gatnaşyklary geljekde hem ösdürmegi maksat edinýär. Ygtybarly hyzmatdaş hökmünde Türkmenistanyň ýokary halkara awraýyny hassa berkider. Sebebi vatanymyzyň mertebesi, halkymyzyň mertebesidir. Hormatly dawara gatnaşyjylar, döwletimiziň konstitusiýasyny, raýatlarymyzyň kepillendirilen hukuklaryny goramak meniň esasy borjum bolar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we meclisi yurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek işini dowam etdirer. Döwletimiziň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak babatdaky insanperwer siýasatyny mundan beýlek hem öpçün eder. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we meclisiniň ygtyýarlyklary hassa kämilleşdiriler. Biziň goranyş siýasatly doktrinan berja edýän milli ýaraglyk güýçlerimize döwletimiziň garaşsyzlygyny we bir taraplygyny goramakda durnuklylygyny üpçün etmekde uly orun degişlidir. Bir tarap watanymyzyň goranma kuwaty halkymyzyň asuda we awadan durmuşyny üpçün etmäge gönükdirlendir. Şunu göz öňüne tutup biz milli ýaraglyk güýçlerimiziň beýleki harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryň büniýadyny pogtalandyrmak üçin ähli tagallarlar eder. Bu edaralar üçin geljekde hem häzirki zamanyň iň kämil çeginliklerini hem de beýleki zerur enjamlar satyn alar. Harby gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrar. Geljekde hem biz Türkmenistanyň neft gaz buwdagyny giňleri bilen ösdürmäge we onuň halkara energetika ulgamyna işçiň goşulmagyna gönükdirilen siýasaty durmuşa geçirer. Howanyň üýtgemeginiň, senatyň daşky gurşawy we adam saglygyna ýaramas täsirini peseltmek, daşky gurşawy zyňynlaryň möçberini azaltmak üstüne işlemek Türkmenistanyň ekologiýa siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolar. Men saýlawçylar bilen geçiren duşuklarymda paýtagtymyzda Aşgabat City ýaşaýyş toplumyny, vilayatlarda täze, häzirki zaman owalardyr şäherçelerini gurmak barada jik-bejik aýtdym. Nesip bolsa bu işleri
gelecekte yurdumuzun ähli sevitlerine hem dowam ettirer. Garaşsyz döwletimizin elektrik energetikasy pudugyna köp möçberde maýa goýumlary gönükdirler. Türkmen energiýa serişlerini daşarky bazarlara diversifikasiya ýolu bilen iýermek üçin elektrik energiýasynyň öndürilişi artdyrlar we ony iýermeň ulgamy kämilleşdirler. Gelecekde yurdumuzda energiýanyň dikeldilýän çeşmelerini, şol sana gün batareýalaryny öndürmegi giňden ýola goýmak we ornaşdyrmak hem meýilleşdirilýär. Bundan başga da daşary ýurtlardan ýokary öndürjülikli owa hojalyk tehnikalaryny we enjamlaryny satyn almak üçin maýa goýumlarynyň möçberde artdyrlar. Ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek, gelecek nesillerimiz üçin ösümlik we hayvanat dünýäsyny gorap saklamak, hem de olaryň biologik türlülігini artdyrmak, tebiği serişlerimizi netijeli ve durnukly peýdalanmak, şeýlegen bereketli toprağımızı güllä besýän mekany öwürmek boýunça giňgerimli işler geçirirler. Önümçülüge häzirki zaman suw tokşytlaýjy tehnologiýalar hemiçelik esasy ornaşdyrlar ve suwarmaň ozal ulanylýan usullary kämilleşdirirler. Yurdumuzda mahallarçylyk ösürmäge, mahallaryň hemde goşlaryň baş sanyny artdyrmaga, tokumçylyk işini ylmy taýdan esaslandyrılan usullara laýyklykda giňeltmäge aýratyn üns berler. Biz ahal tekatlarynyň baş sanyny we dünýädäki şan şöhratyny artdyrmak, milli şynaslyk mektebiniň baý däplerini gorap saklamak we baýlaşdyrmak, türkmen alawaýlarynyň sanyny köpeltmek boýunça hem möhüm işleri dowam etdirer. Yurdumuzda azy howpsuzlygyny üpçün etmek öğrenmekim wezipeleriň biridir. Munyň üçin biz dünýä standartlaryna laýyk gelýän, bäsleşige ukyply ekologiýa taýdan arasy, ýokary hilli owa hojalyk önümlerini öndürýän häzirki zaman önümçiliklerini döredür. Beýleki döwletlerden getirilen harytlaryň ornuny tutýan owa hojalyk önümlerini özümizde giňden öndürüp, olaryň daşary ýurtlara iýerleýän möçberlerini artdyrar. Häzirki döwürde ulug logistika ulgamy sevitleri we dünýäniň kontinentlerini birleşdirilýän güýje öwrilýär. Şonuň bilen baglykda yurdumuz beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolup durýar. Şoňa görä bu geografik ýagdaýdan we beýleki mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanar. Biz milli iqtisadiyetimiziň ähli pudaklaryna sanyny ulgamyň mümkinçilikleriniň goşulmagyna geljekde hem ünsi jemlär. Türkmen milli halçylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi meden mirasynyň sanawyna girdildi. Bu ajaýyp sunugat ösüp gelýän nesillerimizi terbiýelemekde, adymy senedimizi ösürmekde münasip orna eýelýär. Şoňa görä hallarymyzy täze göllördir nakşlary bilen baýlaşdyrmak, yerli we daşary ýurtly alyjylaryň isleglerini doly kanagatlandyrmak boýunça işler dowam etdirirler. Hususy pudag üçin hem döwletimiz ähli şertleri döredýär. Döwlet eýeçiligini hususlaşdyrmak we döwlete dagalsyz pudagy ösürmek döwlet siýasatymyzyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Yurdumuzda milli iqtisadiyetimiziň ähli pudaklaryna işlejek kiçi, orta we iri tehnologik kärhanalaryň gurulşygy ýokary depkinler bilen alınıp barlar. Bu bolsa iqtisady kuwatymyzy berkitmäge oňyn täsir eder. Döwletimiziň alym bilim, saglyk goraýyş we sport ulgamlarynyň ösüşi halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini ýokarlandyrmaga, jemgyýetimizde sagdym durmuş kadrlaryny berkitmäge gönükdirler. Milli bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýokary ilmi mümkinçiligi bolan giň gözetimli maksady okundy. Innowasion tehnologiýalary dolandyrmaga ukyply ýokary hünärli, taýýarlykly ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek boýunça ähli tagallalar ediler. Bilim bermekde sany tehnologiýalar giňden ulanylyp, uzak aralykdan okutmak we maglumatlary alışmak amala asyrlar. Bu çäreler ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine berilýän bilimi dünýäde iň ýokary derejä çykarmaga mümkinçilik berer. Yurdumuzda adamyň saglygy jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly bolup durýar. Şoňa görä iratyň saglygyny goramak,
kesellerin öňüni almak we ýok etmek, saglyk goraýşy we derman senagatyny dünýä derejesinde ösdürmek boýunça köp işler amala asyrylýar. Saglyk goraýş ulgamyny özgörtmeler dowam etdirler. Täze hassahanalar, bejer sagaldys edaralar gurulyp, döwrewap lukmançylyk enjamlary we derman serwisleri bilen öpçün ediler. Garasy döwletimizde köpçülikle sport ösdürmäge we ýaşlar siýasatyna esasy orun degişildir. Şonuň üçin hem ilatyň giň gatdaklaryny beden terbiýe we sport bilen meşgullanmaga çekmek, çağalar sportuny ösdürmek, ýaşlaryň arasynda sagdyn durmuş kadalaryny wagt etmek boýunça işler dowam etdirler. Türkmen halky beýik sunugaty, nusgawy kadalary we gaýtalanmajak meden mirasy bilen giňden tanalýar. Türkmen medeniýeti dünýä medeniýetiniň ösüşine münasip goşan goşdy. Biz milli medeniýet ulgamyzy döwrewap ýagdaýa getirmek, milli mirasymyzyň gymmatlyklaryny düýüp öwrenmek, gorap saklamak we dünýä ýaymak boýunça işleri dowam etdirer. Şeýle hem taryh medeni mirasymyzyň deskarlaryny awat saklamak, hem de öwrenmek, taryh we medeni ýadygarlyklarymyzy dikeltmek işlerini alyp barar. Şonuň ýaly UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyny girmek üçin bu deskarlaryň sanyny artdyrmak boýunça hem iş geçirer. Hormatly dawara gatnaşyjylar, men ilaty durmuş we hukukdaýdan goramagy güýçlendirmek döwlet başçylarynyň baş wezipeleriniň bir bolmaly hasaplaýar. Biziň döwletimiz zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, talip haklarynyň we döwlet kömek pullarynyň meşwerlerini artdyrmak, şeýlegem ilata beýligi durmuş kömeklerini bermek boýunça görülýän çäreleri hiç wagt ünsden düşürmer. Biz köp çağaly maskalalara döwlet gollawyny mundan beýlekde gowlanýar. Her bir maskalany häzirki zaman öýi ýa-da jaýy bilen üpçün etmek meniň esas aladalarymyň biri bolar. Hormatly watandaşlar, men iqtisadiyetimiziň ähli pudaklaryna geljekde etmeli işlerimiz barada umumlaşdyryp gurrun berdim. Kabul eden maksatnamamyzda öňde goýan wezipelerimiz öz wagtyny hem de ýokarky ýerine ýetirmek üçin biz ähli mümkinçiliklerimiz ulanyp agzybirlikde we jewslikde ele berip işlemeliler. Öz öňümde goýan maksatlarymy üstünlikli amala aşyrmakda men ilkinji nowatda halkymyza onun agzybirligine we jewsligine, aň düşünjesine hem de merdanalygyna bil baglaýar. Watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir. Edi watandaşlar, agzybirligimiz bilen ähli sepkitlere ýeter. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna işçen gatnaşan, şol sanyna meniň üçin ses beren ähli saýlawçylara ýene de bir gezek minnetdarlygymy bildirýär. Men özüme bildirilen ören uly anama ýokary baha berýän. Bu namyň diňe özüme däl, eýsem bilimli, terbiýeli, iň öňde barjy we innowasion tehnologiýalardan baş çykarýan ähli türkmen ýaşlaryna hem bildirilen anamdygyna düşünýär. Şoňa görä de mukaddes watanymyzyň gülläp ösmegini we mähriwan halkymyzyň parahat, awadan hem de bagtyar durmuşda ýaşamagynyň bähwine gujur gaýratymy, bilim tejribemi we başarynymy gaýgyrmajakdygyma sizi ýene de bir gezek anandyrmak isleýän. Biz Türkmenistan adly beýik döwletde parahat we arasy asmanyň aslynda uzak hem de bagtyar durmuşda ýaşamalylar. Awadan we gülýal durmuşymyza buýsanmalylar. Bu ýurt biziň watanymyzdyr. Bu yer biziň mähriwan topragymyzdyr. Biz ata-enelerimiziň we maşgalanyň mukaddesligini arşa götürýän halkdyr. Ýaşasyn türkmen halky! Ýaşasyn garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan.
Köp sağ olun. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň prezidenti, hormatly Serdar Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz wezipesine girişmegi münasibetli tüýs ýürekden gutlaýar. Hormatly döwlet başçylary, il ýurt bähwitli, döwletli işlerini, uly üstünlükleri, berk jan saglyk, uzak ömür arzu edýär. Edil vatandaşlar, häzir bolsa Türkmenistanyň döwlet baýdagy, Türkmenistanyň prezidentiniň tuğy, Türkmenistanyň konstitusiýasy, mukaddes Qur'an alınıp gidilýär. Edid vatandaşlar, Türkmenistanyň prezidenti, hormatly Serdar Gurbanuly Berdimuhammedow, Oğuzhan köşküne uğraýar. Ýoluňyz ak, belent maksatlaryňyz rowaç bolsun, hormatly prezidentimiz.
Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragylışlarynyň belen terkedawasy, kidi garaşsyz baky tarap Türkmenistanyň prezidenti wezipesini bellemegine münasibetli Türkmenistanyň harwy hukuk goraýlaryny ählişasyndan gutlama urhat bermegi üçin haş edýär. Hormatly belen terkedawasymyz. Siziň garaşsyz baky tarap Türkmenistanyň prezidenti wezipesini bellemegine münasibetli Türkmenistan ýaragylışlarynyň şahydydmy davaral harwy ýeriş geçmek üçin nizamy durdurdy. Adat Berya Türkmenistan Ministrleri Kabinetinin başçı ormanatary, Döwlet Howpsuzlyk Kengeşi sekretary General Polkovnik Amanov. Salam hormatly watan goraçylary. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaralyw işleriniň bilen terkerde başlaýy. Türkmenistanyň ýaralyw işleriniň şahydymyz. Şu dawarda boldy. Halkymyzyň maňynda bir karar watanyny toňky dilimizde çenli gödemden görejýär gorjukdymda hasam edýär. Edi Türkmenistan ata vatanım. Urwan bolsam sana bu canım tenim. Eger de men sana tähessüslik getirdim. Oy benim ilim uğradım. Eger de men sana dil getirdim. Oy benim dilim uğradım. Eger de men Türkmenistan vatanma
Kuyuşu. Batalyonlayın. Birliğinin aralıkta Baydakçılar topar bölü. Alanları sağa. Hı. Ne? Yengeşme sağa. Edimleyip. Yürü.
Günün ikinji yarımında Türkmenistan'ın kabul ediş merkezinde Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedow'un wezipä girişmek münasibetli resmi kabul edişlik dawarasy görüldi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow dawara gatnaşylar güzlenip, taýlawlara işen gatnaşyp, özüni ýokary önam bildiren mehriban halkymyza, ähli raýatlarymyza tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Şunda hormatly prezidentimiz halkymyzyň önemli ödemek, arkadaş prezidentimizin siyasatda, iqtisadiyetde, medeni gomda we jemgyçlik durmuşynda başlan özgörtmelerini dowam etmek üçin raýatlarymyzyň behfidine, geljek nesillerin awadançygynyň hatirasyna ihlas bilen zähmet çekjekdigini ýene däwrgedek inanyrdy. Dawaranyň başynda soňra ýurdumyzyň soňky saatlary watanymyzyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şanly waka münasibetli, bilint ruhy beslenen aýdym sazly çykyşlar ýaýwanlandyrdylar. Bu ýerde halk ýerine ýetirjileriniň, estrada aýdymçylaryň, belli salanlaryň garaşsyz watanymyzy, onuň tebigi gözelligini we kuwatyny wasp edýän aýdym sazy eserleri ýatda garjy pursatlara beslenni. Maýa Quliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň taliplerini düzülen ýaş ýerine ýetirjileriň çykyşlary konsert maksatnamasynyň özüni düzdi. Dünýäniň dürli halklarynyň dillerinde ýerine ýetirilen aýdymlar daşary ýurtlaryň halk we estrada aýdymlary bilen utgaşyp bir bütügi sazlaşygy emele getirdi. Dawaranyň dowamynda ýanlanan aýdym sazlar halkymyzyň öz ösüşiniň täze tapgyryna gadam goýan, garaşsyz bitirip watanmada bolan buýsunç duýgularynyň senasyny gürli. Hormatly Serdar Gurbangulyevich, sizi iň ýokary wezipä Türkmenistanyň prezidentligine saýlanmaňyz bilen gyrgyn mutlaýan. Kahraman arkadaşımızın, döwrüniň döwranynyň, esletdi eýamynyň, büsbütün başgaça bolup gelenligini biz bilýär, dünýä bilýär. Türkmen topragynyň dagyna, düzünne, gününne gülünne, bagyna bostanyna, çeşmesine çaýyna, ýaýlasyna ýaýrawyna, mehrinne meňzinne gahryman arkadaşymyzyň ýüzi bardyr, özü bardyr. Taýlawlar gününe gahryman arkadaşymyzyň ses bermäge, öz mukaddes käbesi, külli türkmeniň käbesi, ulawady bilen gelen pursatyny gözlerim, yüreklerim hiç wagt ýadyndan çykaryp bilmez. Onu dünýä ýadyna ýadandyr. Ýene watan töýmegi, gahryman hem mehriban arkadaşymyzdan öwreneliň mehribanlar. Diyar ösüsleriň çekdi halkasın. Diýendirin Allah seni yalkasın. Berilensin hak tarapyn halka sen. Ömrüň uzak bolsun edýär arkada. Bardyr nesilinde sen bolu biljek. Gör oğlum tallim. Gerçeksin gerçek. Duamın gelendir. İyidine yercek. Ömrün uzak olsun. Ediyir arkada. Mert digit mert erden önür. Hemen yaptı pellen önür. Hak diyene dövran dönür. Arkadağlı Serdar geldi. Dowamata dowam bolup, asırlara rowan bolup, pederdey dowmada olup, arkadagly Serdar geldi. Watan roýun höwesläp, bugünleriň törüni gözläp, dürlü dille sözläp, arkadagly Serdar geldi. Ataların nişanısın, namusysın hem arısın, gül vatanın berk canısın, arkadagly
Serdar geldi. Yağmurların yağısını, nuru dönüp ağısını, Gotçigide bağısını arka dağlı. Serdar geldi. Hormatly Serdar Kur'an'ıyız. Kahraman arkadağımız yugurdu dünya çıkarmak uğruna umması işleri bitirdi. Büyük oğullarını salıp onu münasip devam ettirmek yani ulu cevapkarçılık en ulu bağıt şu gün sizin payınıza düştü. Ağdıvir cedid halkımızın büyük önamını öder. Sonyalım kahraman arkadağımızın önamını öder. Bu işlerin hüddetinden gelecekliğine bir önem yapmıyor. Bir karardır devletimiz, bir candır ten göğresi, ulusiler aman Türkmen. Nurlansın vatan geleceği, anamdarının ölçeği, dilinin sayılan gerçeği, hedefimdi Kemal Türkmen. Doğa vatan doğan Türkmen, tedi devir eyyam geldi, ulusiler der kar geldi. Külli Türkmenin alkışı, başına konmuş bağıt kuşu, asıdadır asman Türkmen. İle kuvattır olur, yurdundan devrazı olmaz, cahanı bağlar olur, din dünyadır olan Türkmen. Doğamatın doğan Türkmen, tedi devir eyyam geldi, ulusidir kar geldi. Akşam bayramçık davraları paytahtımızın günorta küncegünde Türkmenistan'ın devlet minberinin önündeki meydançada devam etti. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow davara gatnaşçylar şatlyk şowhun bilen garşyladylar.
şowgunly çykyşlarda mehriban watanymyza bolan söýgi, halkymyzyň belent watan söýjülük ruhy we onuň paragatçylyk söýjülük hemde dürejlik ýörelgelerine bolan agrarlygy öz beýany tapdy. Hakyky watançylygy, halkymyzyň agdy birligini hemde iriz watanymyzyň özüşleriň belentliklerini tarap anamlyk adamyny aňladýan çykyşlar ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Soňra bir dogrulan dabara asuda asmanymyzy ýagtyrandyran ajaýyp feýerwerk öwüşgünleriniň gözel görnüşleri bilen utgaşdy. Yurdumyzyň täze taryhy ýamynyň ajaýyp tagypalary bolan bu pursatlar halkymyzyň mehriban watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ösmegi bilen baglanyşykly wezipeleriň çözgüdini, jogapkärçilikli we himmet tarapynysatsa çemilişýänligini aýdynlyk bilen görkezdi. Çünki bu görnüşler halkymyzyň bagtyarlygynyň, yurdumyzyň awadançylygynyň dugamata atarlýanlygynyň nowatdaky beýanyny öwrüldi. Şuun
Paýatymyzdaki Hezret Ömer Meçidine ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynyň möhüm ähmiýeti bolan şanly waka. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek münasibetli geçirilen dawaranyň hormatyna toy sadakasy berildi. Oňa Türkmenistanyň müftisi Aşgabat şäherine hemde welaýatlardan gelen ýaşlylar we beýleki adamlar gatnaşdylar. Toy sadakasyna gatnaşyjylar ilki bilen Hezret Ömer Meçidine goýulan teperrege hemde keramatly örtüge taqdim etdiler. Munyň öňünde ýurdumyzda tutuş adamzat ähmiýetli mukaddesliklere sarpy goýmak däwiniň häzirki döwürde zamanawa derejede ösürilýäniginiň aýdyň beýany bolup durýar. Din wakiller mukaddeslikleri ýüzüne silip, beýik bir wardan Türkmenistanyň ykdysady taýdan kuwatlanmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagyny dile getdiler. Türkmenistanyň müftisi asyrlar aşyp gelýän ýaxşy dessurlary ýerip, toy sadakasyna teberik çykdy. Onu beýik bir wardan ýurdumyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlyk derejesiniň ýokurlanmagy, ykdysadymyzyň ähli uğurlaryny uly ösüşleriň gazanmagyny dile gedildi. Munyň özi jemgyýetimiziň durmuşyny aýratyn ähmiýete ýa bolan taryhy şäherleriň milli diýip dessurlar bilen utgoşdurylýanynyň nowatdaky beýany urly. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve la aqibete lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم Ey Allah'ım özünün bütün ömrünün manisini halkımıza hem de vatanımıza hizmet etmekte varıp qyys hawatda asırlara barabar beýik taryh tutumlary durmuşa geçiren Türkmenistan döwletiniň gahrmany hormatly ýaşlymyz Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Hacı Arkadaýym Gurbanyň Berdimuhammedowyň hemde onuň durmuşda toplan tejribesi bilen ýetişen garaşsyz hemde baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň belent mertebeli prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowyň zanlar sag başlarda ömürleri uzak bolup özüňler hemişe görünmez beladan beterden hawpdan hatardan aman saklap ýyl ýurtda fit alyp baran işlerinde rowaj eyle. Ey Allah'ım berkarar döwletiň täze ýan galkynşy döwrüniň halkyň arkadaly zamanasy ýylyň bu sähetli gününe hormatly Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistan prezidenti wezipesine girişmegi münasibetli berilen toy sadakasynyň okulan aýet dualaryny hasyl bolan sawaplar baş eledik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem ashabynyň bilmez ýurdumyz watanymyz üçin şerin zalyn pida eden şehitlerdir gerçeklerin, erlerin, pirlerin, ulemalaryň, ähli Muhammed ümmatynyň her bir Türkmen mukaddes oğuzundan umidiyar bolanlaryň hususan ata watanymyzyň merdany hem de wepali ogly Berdimuhammed ogly Mälikul Agamyň ruhlaryny başyladyk. Goý olaryň atan erleri ýaty zaýlary cennet ruhlary şat bolup imanlary hemra bolsun. Ey Allah'ım halkymyzyň uly önam bildirip özleriň ykballaryny baglap ýurdumyzyň iň ýokary döwlet wezipesi bolan Türkmenistan prezidentliginden taýlanan hormatly Serdar Berdimuhammedow özüň alyp barjak işlerini üstünlük meýesser elep il ulusumyzyň önamyny ödep alkyşlaryna münasip bolan hem de bütün dünýäde dostluk gatnaşyklaryny rowajlandyryp ul awra ýalan hormatly Hacı Arkadaýymyz ýaly ul üstünlüklerine gowuşmak meýesser elep goý hemişe ilimiz atuda ýurdun parahat bolup ýyllarymyz bereketli saçaklaryň yrtgally we döwletleýle. وقل رب أنزلني منزلا مبارك وأنت خير المنزلين آمين يا رب العالمين. Teberik çykylandan soň toy sadakatyna gatnaşyjylara nahar çekildi. Bereketli destarhanlaryň başyna jem bolan adamlar halkymyzyň tejribeli, giň dünýä garaýşly, ýurdumyzy asudalygyň, halkymyzyň agdybirliginiň we jewitliginiň berkidilmegi uğruna werur taýlalar etjek täze saýlanan prezidenti işini üstünlük we ak ýol ardy etdiler. Halkymyzyň milli aşhanasynyň datly tagamlary, olaryň köp türlügi türkmen halkynyň tagam taýýarlamakda, toy sadakalaryny agdybirlikde geçirmekde oňyň tejribe toplanyny urkadýar. Dow tagam dadylandan soň aýat doga golly. Möhüm waka münasibetli berilen toy sadakasy tamamlanan soň paýtatymyzyň Hezret Ömer Meçidine okulan namazda ýurdumyz we halkymyz üçin ýagşy dilekler edildi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namasy bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 92-nji maddasyna hemde Türkmenistanyň ministrler kabineti hakynaky Türkmenistanyň kanunynyň 7-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň değişli düzümde Türkmenistanyň täze saýlanan prezidentiniň öňünde öz ygtyarlyklaryny tapşyrmak kabul edildi. Ygtyarlyklaryny tapşyran Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň agdalary Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň täze düzümi düzülýänçe
öz wüzipe borçlaryny ýerine ýetirmegi dowam etmäge borçludyr. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň bu hökümetiniň adyndan şeýle hut öz adyndan onuň aly jenaby İspaniýanyň padşahsy Filip VI we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen İspaniýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutdawlaryny we iň gowy ardawlaryny iýerdi. Türkmenistan iki tarapdan özara bekfitli hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem giňeldilmegine uly gyzyklanma bildirýär diýip döwlet başlanymy gutlaw hatyny bellädi. We ýurtlaryň arasynda gatnaşyklaryň geljekde de iki halkyň eşiretini ösdüriljekdigini we puturlandyryljekdigini anam bildirdi. Şu ýakynly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlanymy Padşah Filip VI tüýsürekden berk şan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk İspaniýanyň halkyna bolsa öňe gitmek hemde gülläp ösmek ardy etdi. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň adyna gelen gutdawlar bilen tanşa diýäs ilkinji tanşdyrjak gutdawmyzdy şeýle diýilýär. Onuň arhedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Siziň arhedratyňyz Hindistanyň halkynyň adynan we hut öz adymdan sizi Türkmenistanyň 2022-nji ýylyň 12-nji martyna geçirilen prezident saýlawlaryna gadanan ýeňişiňiz bilen gutlaýan. Bize gadymdan gelýän taryhy medeni gatnaşyklar baglanşdyrýar. Olar kädirki döwürde ähli pudoklardy, şol sany täze ugurlarda ösdürilýär. Men Türkmenistana boljak saparym makalyna siziň bilen boljak duşugy we geçiriljek netijeli gepleşiklere sabyrsızlyk bilen garaşýan. Pursatdan peýdalanyp, size we siziň maşgalaňyzda berk şan saglyk, awadançylyk, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa gülläp ösüş we rowançlyk ardy edýän. Siziň arhedratyňyz, size belent hormat goýanym mardaky inandyrmalarym kawuldyň. Ramnath Kovind, Hindistan Respublikasynyň prezidenti. Bu todo şeýle sözler bar. Onuň arhedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Siziň arhedratyňyz, sizi Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagyň münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Siziň ýolbaşçylygyňyzda Türkmenistanyň durnukly ötüş ýoluny dowam etjekdigini hemde täze belen sepkitleri iýeljekdigini ananýan. Ermenistan Türkmenistan bilen durly ugurlarda bire hormat goýmak we ynanşmak esasynda ýoly goýulýan hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine hemde giňeldilmegine uly gyzyklanma bildirýär. Bilelikdäki taglalaryň netijesinde Ermeni türkmen gatnaşyklarynyň mundan beýlegem iki halkyň awadançylygynyň bekfidini ösdüriljekdigini puwta bildirýär. Size berk jan saglyk, ýokary döwlet wezipesinde üstünlikleri Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk we rowançlyk ardy edýän. Siziň arhedratyňyz, size belent hormat goýanym mardaky inandyrmalarmy kawurdyň. Wagn Haçturyan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Bu todo şeýle diýilýär. Onuň arhedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Siziň arhedratyňyz, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna gadanan ýeňişiňiz münasibetli mähirli gutdawlarmy we iň gowy ardawlarmy iýerýändigime örenşi atdyryň. Siziň arhedratyňyzda üstünlük, berk şan saglyk, Türkmenistanyň dogonlyk halkyna bolsa mundan beýlegem gülläp ösüş we rowançlyk ardy edýän. Siziň arhedratyňyz, size tüýsürekden hormat goýanym mardaky inandyrmalarmy kawuldyň. Iki mukaddesliň hyzmatgary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň padşahsy. Hormatlanlarynyn bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 19 martda saat 20-den 20 martda saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup panskim ýagyş ýagar. Günne ordan tiýlis kunta 14 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 0-dan 5 gradus çeli maýl, günnüdine 10-15 gradus. Generik taraplaryna bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirabad günne ordan tiýlis kunta 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeli maýl, günnüdine bolsa 9-14 gradus maýl bolar.
Maru vilayetini ütkep duran bulut hava bolba, Demiratok günü ordan tiles kuntu 8-13 metre yetýän şemal üser. Hava gecesine 2 gradus soğukdan 3 gradus şeli mayıl. Gündüzüne orta 8-13 gradus mayıl bolar. Levap vilayetini ütkep duran bulut hava bolba, Demiratok günü ordan tiles kuntu 9-14 metre yetýän şemal üser. Hava gecesine 1 gradus soğukdan 4 gradus şeli mayıl. Gündüzüne orta 9-14 gradus mayıl bolar. Daşowd vilayetini ütkep duran bulut hava bolba, Demiratok günü ordan tiles kuntu 9-14 metre yetýän şemal üser. Hava gecesine 3 gradus soğukdan 2 gradus şeli mayıl. Gündüzüne orta 4-9 gradus mayıl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep duran bulut hava bolba, Demiratok günü ordan tiles kuntu 8-11 metre yetýän şemal üser. Hava gecesine 1-3 gradus, gündüzüne 11-13 gradus mayıl bolar. Yurdumuz boýunça mart aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyny arşylýar. Edip watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkep durýanyny nazaral. Pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda giyinmegi, şeldiki ýaderki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadydan 6 göterim artmagy we howanyň akymynyň ütkümegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz, ýylyň issenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni, aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşürýär. Ähli tüşürüň özüni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sağ olun, iyi adamlar.